Owanistan'ın gündoğrundaki Jalalabad şäherinde dükkan eýesi we onuň müşterileri Islam döwleti jeňçileriniň açan radiosynyň soňky maglumatlaryny dinlemek üçin radionuň daşynda ýygynan ýarlar. Halifatyň sesi ady bilen günde 90 minut gidýän gepleşiklerde söhbetdeşlikler we propaganda aýdymlary eşdirilýär. Jalalabaddaky adamlar bu ýagdaýdan aladalanýarlar. Daga kama radio şude hilafati İslami bunun bende yaşıyor da, jurşuyor da, de hilafet gaga. Bunun bende xbarşuyor da, jurşuyor da. Manga edgi radio pa hakla bende da zaman pa zuananu bende da zaman pa mashanu bende da zaman pa rusunu bende de da yani bada ezaki. Amniyat milli na taqaza da gad organona taqaza da o da tol dizgagano na mobil dizgagano na taqaza da çda da zir zir de muxniwa ki. Jalalabad Nangarhar vilayatynyň merkezi şäheri bolup ol Hiber geçilgesiniň goloýunda ýerleşýär. Aprel aýynda bu ýerde janyndan geçeniň amala asyryň hüjüminde azyndan 35 adam ölüpdi. 27-nji noýabrda bolsa ýerli studentler Islam döwleti topurynyň baýdagyny galatmakda aýplanyp tutsak edilipdiler. Vilayet häkiminiň metbuat wekili Attaullah Hugyany täze radio stansiýanyň uluhop awandyrýandygyny aýdýar. رادیو په ننګرهار ولایت سرحدي سیمو کې میشته ده او ممکن وخت نا وخت د پولي اخوا څخه هم خپل فعالیت وکړي. موږ په دې اړه خپلو کشفي او امنیتي ارګانونو ترڅنګ نورو ارګانونو ته چې په دغه برخه کې کولی شي موږ سره همکاري وکړي هم لارښوونې کړي دي. Geçen hepde Amerikanyň Owanistandaky komandirleriniň biri ýurtda Islam döwleti topurynyň 1000-den 3000 çelini jeňçileriniň bardygyny aýtdy. Egerde propaganda dowam etse, jeňçileriň sanynyň hasda artyp biljekdigine huwatyrlanma bildirilýär.